Salam hurmatly vatandaşlar. Şu gün 30 iyul 2024 yıl hepteniň sişenme güni hoş geldiňiz. Demokratik Opozisiýon platformasynyň kanalyna. Şu gün men bilen çykyş edýär Serdar Hojanipesov. Serdar hoş geldiňiz. Salam aleykum. Hoş bulduk. Aleykümselam. Rahmet eyleşler. Serdar, eger de ruhsat berseňiz, men efiri başlamakam biziň bir dinlejimiz, biziň bir aktivistimiz bir video uratdy, şonu goýajak bolýan. Ruhsat berseňiz. Ondan da efir dowam ederiz. Hormatly vatandaşlar, başlan biziň ýa-ni teknik sebäpli problemlarymyz üçin men indikepde görkezän studiýama baranda, ýa-ni öz ýerime baranda şo ýerde men size gowy şu video klipi Türkmenistan barada bir aýdym aýdylýar. Avtoradioda, ýa-ni Moskwaň bir kanalynda. Şoň üçin şu gerekli başlan men size görkezmäň. Vatandaşlar, men bir topar video taýýarladym, bolýa indikep görkezän haçandan studiýam ýerlikde bolýar. Şoň üçin biz häzir videosy ýöne gepleşip geçelim. Şu gepleşigiň esas temasy hormatly vatandaşlar, siziň bilen bir söhbetleşip etjek bolýar. Ine biz bir ýarym ay diýinçanlyk sizi köp çykyşlar edip sizi gynap durmadyk. Indi biz çykyşlarymyza başlaýar. DWT Halk Hereketi, Demokratik Opozisiýa öz güýçli hereketlerine başlaýar. Biz şu ýyl şu gurban bilen Serdar Berdimuhamedowdan diýmeli. Bir topar teklipler geldi. Ine bir tany biziň vatandaşymyz flash bomb bedelliýär. Gurbanlygy uhady diýip, ýa-ni gün bolýup bir flash bomb bedelliýär. Onu aranyp maslahatlaşyp durýar. Ol ýa-ni teklipler, başga da teklipler gelýär. Nähili görüşmeli, nähili şu rejimden diýmeli. Ýöne bir zada anyk. Şu rejim biz diýmesak, şu rejim biz diýmär. Şoň üçin müferin bolsaňyz soňky wagtda bir-birden gyssanman aktivistler tutup wagty bolýar. Aktivistler hem gatakly hereket etmän soň bir bilen söwüşip, bir birine töhmet atyp ýa gyýyşyp bir topar wagt ýitirip rejimden görüşmän soň rejim hedil edip ýa-ni aktivistler tutup bolýar. Şoň üçin men hem aktivistler ýülenýän hemmämiz bir bolup görüşmeli. Agzybir bolup ýa bir hatarda durup galstuk hemmämiz geýip ýa-ni sow ýörep görüşmek ol hiç ýerde ýok. Mümkin näme? Agzybir bolmak ýöne bir urdu. ýa bir meselen öňe goýup bir maksat üçin hemmämiz görüşýär. Her kim öz ýerine. Kimde kim pistolet bilen, kimde kim ýa media avtomaty bilen, kimde kim media pushkasy bilen, kimde kim ýa-ni başga sözler bilen, kimde kim hereket edýär. Birinji liniýada däl, ikinji liniýada, 5-nji liniýada, 10-njy liniýada oň tapagy ýok. Ýöne biz hemmämiz türkmen halkyny halat etmeli. Şu ikisany bir awray tezap dinastiýa gurupda oturan ikisany adamy. Bu hemmedanyň arkasynda Gurbanly Berdimuhamedow. Häzirem şol prezident, häzirem dolanyp gelýär Türkmenistany. Ol kartinka Serdar diňe ýygnaklara gelýär. Ýa-ni onuň kömekçileri Aýdogdyýew bilen beýleki kömekçisi Jadan Hramyň ýerini tutun. Bular Gurbanlydan bir zadanya alyp Serdara düşünüp, Serdar diňe ýa-ni Rybakov ýaly afişa edýär boldy.
Gurbanul Berdimuhammedow esasy Türkmenistanyň kezzaby, esasy milli kezzaby, esasy biz şoňa görüşmesek, Serdara görüşmek bespalezna. Hiç zat ükeme o kartinka. Onun arkasında äpet bir döwdur, o döwüňe mady zulüm, o zulüme mady ýani Gurbanul Berdimuhammedow. Özüne milli lider diýämi, özüne milli kezzap diýämi, bizim işimiz ýok. Biz şonu tiýin wagtda tutsak etmeli, şonu bütün dünýäň öňüne görkezmeli. Şu dewlete hereketi juristler bilen işleýär. Gurbanul Berdimuhammedow Ýewropada suwda çekme urunna. Biz görüp dur. Nähili kanunlar var Ýewropada, haýsy suwdlar var, haýsy suwdlar bilen Gurbanul Berdimuhammedow kezzapçylyk boýunça, konstitusiýany bozýançylyk boýunça emme zatlar gözüňe adwokatlar işläp otur. Nähili şunu suwda çek bolýar. Ýöne biz suwda çekenimiz bilen şoňa nakleyka kezzap ugalovny iş etdi, ugalovnik jinayatçy nakleykany goýsagam biz ýene de galmasak şu zatlar üklemýär. Diýmek, biz galmaly, istendik pursatda biz diňe galmaly we biz nakleykaly ugalovnik Gurbanulyny aýyrmaly, ýa-da zulüm Gurbanulyny aýyrmaly, ýa-da millidir Gurbanulyny aýyrmaly. Oň hiç il tapagy ýok. Ýöne biz şu zulüme garşy görüşüp, biz köşküňle bar ýakasyndan tutup hemme eden betbaşçylyk üçin jogaba çekmeli. Serdar sen näme görýän şu zatlara? Näme pikiriň bar? Yok, doğraydı o tiň. Näme goşaýdym men munyň üstüne? Tutsak aslında almaly, ähli halk bolup, ähli halk diýilen wagty, diňe daýhan ýa kösenip beren halk dälle, şu wagtda hyzmatda bolan, büdjetde bolan, polisiýa, prokuror, MWD, KGB, waýany hemmesi bilen bilelikde jemlenişi aýyrmaly. Sebäbi bütün halkymyzyň problemasy. Все общий, всенародный problema bu. Hemme de dertlerini peşandan, hemme de derman gözläp peşandan, hemme de özüň nähili neme der ham diýävelin, belli ki derdimiz belli, keselimiz belli, yaramız belli. Dermanymyza Allah Taala görkezdirnýärde, iman eden bendelerim, bana iman edin. Damja bolup duran bolsaňyz her biriňiz üýşüňle iman seli boluňyz zalymyň garşysyna ýeňjeksiniz diýär. Ýeňmek nesip eylesin. Doğraýan hormatly watandaşlar, ine biz sizinle şu söhbetleşip geçirýär. Size bir haýyş bar, men size bir chat görkezýän şu YouTube'un içinde siz ýani community diýerler, söhbetleşe girmeli we şo ýerde seslerinizi bermeli. Şo ýerde näme ses bermeli, näme giýmeli, men size görkezýän. Ine sizin watandaşlar 1 minut. Intersetiniz 1 minut. Seni gözläp otykan men gurläp oturaýyn onda Murada. Şeýle bir zat badam. Nawa, şeýle bir zat badam. Nime diýem? Zulüm bilen awat etip bolmaz diýär. Ýagny bir zulüme garşy, zalyma garşy sen kim şonuň metodlaryny olan döwüp ýenjip urup kırsaň, ýeňjek etjek sadyň ýokdur. Diňe diýär, ýyllar boýunça adamzat taryhyna seredenne hemişe de iman sili bilen ýeňilendir. Diýär Martın golay goşkusyna Garadağdan iýner sili türkmeniň diýe. Şol iman sil näýdilýär şonu. Damjalar birleşmeli bir ara we bu hökümetiň başyndaky halky ýoýup oturan, ýurdu ýoýup oturan, dünýäni aldap oturan, halkyna öňki baýa aldap oturanlardan iman aradasyny etmeli. Elbetde ki yüzüp goýruguna geldiklerine howlugyp berip häzir we ertir etmeliler. Munyň wagty sagady hem bardyr. Ol hem ýakyn wagtda aýdyljakdyr. Şu wagtda Murada görkezjek bolan zady bir anketa maglumat ýalagat geçirmeliler. Elektron seslerli şikayalak. Köpüňiziň ýadyňyza düşýändir. İlki döwürde şu başlan wagtlarymyza etipdik şoň galaklar.
Berdimuhammed wezife laýykmy ýokmy diýenne 96-94% adam laýyk däl, gitmeliydi. Kakoýta 5-6% adam bolýardy ses verenleriň arasynda. Ses verenlerim ummasyz däl, bütün Türkmenistan'dan gynansaňam, ýöne şonu häzirki günne sanyny artdyryp bilsek, näçe adamyň şoňa ses berýändigini görüp bilsek, bu bizler üçin ulaqan plusdur. Aýdy Murad aýyn. Salam alaikum, meni bir gezek. Ýangy goşulan, ýangy biriň efirimde goşulanlara. Neserdiň? Men size häzir bizim sahypamda görkezýänler. Ine şu ýerde ünsveren bolsaňyz, şu Murat Gurbanov diýen kanala girin. Şu ýerde iň soňky kommuniteli şoňa basýaňyz. Ine şu ýerde de ine iki kelleli prezident durandyr. Ine men ýürüte sos apros koydum. Ine Gurbanul Kezzap zulüm ve onun oğlu Serdar Kezzap zulüm. Şu ýerde aşak düşleňiz görünüp durandyr. Esas soru ataly oğul ikisi Gurbanul ve Serdar Berdimuhammedowyň alyp barýan siýasatyny bolýanlygymy? Ya da Rusça поддерживаете ли вы политику, проводимую Гурбангулы и Сердаром Бердимухамедовым? Cevaplar yok bollamok, нет, не поддерживаю. Hovo gollayan, da поддерживаю. Bilemok, не могу ответить. Ine mysal üçin men öz sesimi goýan şu ýerde, ine yok bollamok goýan. Pardon. Men kanala girmesem, men ýa-ni yemerden girmesem bolmaýan, şoň üçin maňa ses berilenok. Men şu ýerde connection etmeli. Connection etmeden men ses berip bilemok. Siz connection'y ýerýäňiz, siz komentar ýazýaňyz ve şu ýerde sesinizi berip bilemok. Ne şuna bassaňyz ýok bollamok, şuna bassaňyz hobu bolýan, şuna bassaňyz bilemok. Ine siz şuraýaly ses berişlige goşulyp bilersiňiz, bilen sizin isleýänlerinizi biljek bolýar. Şul Serdar bilen Gurbanul Berdimuhammedowyňlary halk bolup aýyrmalymy ýa-da gaýtyp bütün dünýäde yallak bolup şolar gollap, şoň aýaklaryny, ellerini, öňlerini, ýyllaryny oşap ýöremelimi? Bir topar yallak sportsmenler, bir topar yallak muzykantlar, bir topar yallak şoň daşyna ylgap ýören, pul üçin ylgap ýören yallaklar ýaly. Şoň üçin habaryňyzy ýazdyň. Biz her wagt çykyşlarymyzda apros edip durýarys. Bize sizin jogabymyz atwaji. Biz sizin üçin işleýäris. Ine häzir gepleşikde siz bizim bilen direkt, yani communication etip bilersiňiz. Şoň üçin kyn görmän, men ýene bir gezek düşündirýän, nähili girmeli. Ine şul Murat Gurbanov diýilýän DVT kanalyna girýäňiz. Ine şu kanalda iň soňky pozisiýa kommunite diýen. Şoňa basýan. Сообщество bolýan Rus dilini сообщество bolýar, şana maýda var. Soобщество basýaňyz ve şu ýerde iki kelleli prezident derhal görünýärdir. Çep tarapda zulüm, özüne milli lider diýilýän bir Kezzap Gurbanul Berdimuhammedow, saq tarapda bolsa kartinka. Onun kartinkasy suratçagy özüne prezident diýip hundan bäri diýip ýören bir samsyk özüniň okutulmayan A harpyna şermende Serdar Berdimuhammedow. Hormatly vatandaşlar, sesinizi berin. Şu ýerde torawa ataly oğul ikisi Gurbanul we Serdar Berdimuhammedowyň alyp barýan siýasatyny bolýanlygymy ya da Rusça поддерживаете ли политику, проводимую Гурбангулы и Сердаром Бердимухамедовым? Yok gollanmak, не поддерживаю. Şu ýerde siz ýa-ni nokoda basarsaňyz öýjüge ya da hobu bolýan da поддерживаю diýip şu ýerde basarsaňyz ya da bilemok diýip. Bize sizin sesleriniz atwaji. Ya da şu ýerde komentar ýazyp bilersiňiz. Ine şu ýerde men ýazdım. Сколько людей умерло за границей, какая поддержка diýip ýazýar biri. Gasy dogry diýe bilen aralaşýar şoňdan. Hormatly vatandaşlar, biz öz çykyşlarymyzy dowam edeli. Ruhsat berseňiz, ine häzir çykyş gidip duka, kyn görmän, görkezmişli ýaly öz sesinizi berip bilersiňiz. Ve komentar ýazsaňyz, biz sizin komentarýaňyzy ekrana goýup sizin soragyňyza jogap bereriz. Ýene bir soru bilecek bolýar. Ine Serdar ikimiz we DVT halk hereketi bolup, DVT agzalary bolup, birinji biz şul iksan zulmi aýralymy, egerde biz şoň siýasaty bilen ulalaşmasak, şoň siýasaty katastrofa Türkmenistany, bizim ykbalymyzy, durmuşymyzy
çağlaryň geljegini, bizim ata-babalaryň öňündäki awramyzy, ýykýany görüp şu durumlary aýyrmalymy? Biz öňe çykyp şulary tutsak etmelimi, ýa etmellämi? Ýa-da ay men işim ýok, Murat Gurbanow aýrar, ýeti Serdar aýrar, bir gün Düýje aýrar, düýünjü gün Akbar Sapar aýrar. Öýler bir zat kime döwlet gerek bolsa ine gelin aýryň. Mene daşarýda gidýän, öýde işläp, piwiç barajy pediledi, bul ýaly işläp gezip berýän diýip şeýle etmelimi? Ýa-da şul göni çatlar kommentariýaňyzda öz pikirleriňizi. Serdar sen berdimi? Hawa berdi. Onu kyn görmesen sen näme pikir edýän? Senden maşaly. Sen pikirin näme? Sen gollaýan şul ikisany kezagyň alyp barýan siýasatyny ýa-da sen bular kezap däl, birine arkada beýlekem arkadagy Serdar. Diýmek diňe bir arkada bolan Serdar, şol arkadagy diňe Serdaryňky biziňkiler şolar gollamylýan ýa-da şol aýdýan. Neme de başlan kameram yapıp durýar. Neme diye su içdim. Su içecektim. Elbette ki goldamadığımız için şu yollardan, näçe ýyllardan bäri Allah jan soňumuzy haýır etsin. Tagaman ýurdumyza dolandyryp atbarsyn. Ýüregimize göre. Bular iň berkisi ölüsine çykyp berene terörist diýip ýazyp otyrlar. Yine birine kömek edeyin diýene terörist diýip otyrlar. Hak talap edene terörist diýip otyrlar. Her kime terörist diýip oty Aşgabatda ýa welaýatda bir köçeden geçsek, goda kaptarda köçeler ýaptyryp adamlar ýerden arabalar ýör, halkyň ýurdun içine ýören normal adamda terörist diýip otyrlar. Kime gerek bular? Bular gerek däl hiç kime. Ýöne o bularyň özleriniň çyzan şol geldim ha. Bularyň özleriniň çyzan şol sistemasymy, skemasymy eger bular halkyň ganyna suwsap beren bolsalar, hiç haçan ýatdan çykarmaly däldir. Gadymdan gelýän gazma düşersin, yakma, düşersin diýen nakıl boş ýerden gelenek. Halkyň ganyny içmek üçin, ganyny dökmek üçin niýetlenenler öz ganynda boguljakdyrlar, öz ganynda bogulsunlar inşallah. Näme diýeli? Allahdan dileýäs, giýje görünis, Allah jan halkymyza iman bersin sebäbi köpçülükleýin musulman halky bolanymyz üçin Allah'a imanymyz elmedama bolmaly. Sebäbi zalimi nädip ýeňersin? Zalimi elbette ki Allah'a iman edersin, yani kâfirleri soraýa da Allah'a iman näme diýmek? Allah'a inanmak, peýgamberlerine inanmak, kitaplarına inanmak, ölümün bardygyna, dirilişiň bardygyna, ölümün hakdygyna, dirilişiň hakdygyna inanmak, haýryň we şerriň Allah'dandygyna inanmak. Ve biz şol Kur'an-ı Kerimde de aýdylyş ýaly 48-nji sure 48-nji 58-nji aýatda Nisa suresinde sizin başınızda akıllara diye, sizden bolanlara itaat edin diye. Emmavelin yurdun başına oturanlar bizden del, bolup oturuşları. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam amay diye, hadis-i şerifinde, son hutbesinde, ey musulmanlar diye, sizin zulüm etmeň diye ve zulüme da uğramaň diye, yani zulüm ettirmeň başında akıllara özüňize diye. Sorapdyrlar, muňalak zalim ýolbaşçy bolsa başymyzda, bular bilen urşalymy diýenne, araňyzda namaz okayan bolsalar, namaz okayan çağlar degmeň diýe. Bugünkü günne sorag döreýär. Soragam döränek der kime aýan, ruwangly bolsun, ogly bolsun, beýlekler bolsun, jemaate gelip mesjitde namaz okanyny bize göremzak şu wagta çeldi. Haýdy bir murada sag bol. Okey, sag bol, köp sag bol aýdanyň üçin. Hormatly watandaşlar, ýene bir gerekli ýülenýän ýalňyza men çat ötközüm, şu sawup işler diýen çata barın. Şol bizim kanalymyzda şol çatda da öz sesinizi berin. Birinji soru, esas soru. Ataly oğul ikisi Serdar we Gurban Berdimuhammedowyň şu günde alyp barýan siýasatyny gollaýarmy ýa-da ýok? Birinji ýanky liniýada ýok, gollamak. Ikinji liniýa gollaýan, üçünji liniýada bilemek. Gaýtan bolsa birine bassaňyz, ýanky biz siziň seslerinizi, siziň isleglerinizi bilerdik. Men ýene bir gerek häzir bu közen Serdar Gurlanna şo çağdy ýöne kyn görmän seslerinizi berin. Egerde şo çağda sawupçyda giripdim, mesela şul çağda ýazyň, şul videoň aşagyna kommentariýada ýazyň. Men gollaýan, gollamak ýok diýseňiz, ýok boldy. Hawa diýseňiz gollaýanyňyzy, bilemek diýseňiz, men bilemek, men siýasata goşulamak.
men arabam geçti köpürden, men işim yok, hiç bilen diýseniz, onun bir pozisiýa. Biz sizi günekerlemde yok. Sizin dogulu hakkınız var, golluma. Şol atalogul alyp barýan siýasatyny, sizin dogulu hakkınız var, şonu gollamaly. Sizin dogulu hakkınız var, goşulmaly. Öz isteňiz boýunça ýöne bir zady düşünip goýmaly. Haçanla sen ses berip, ya golyan, ya gollemäni görkezseň, sen şu döwletiň raýaty, sen şu döwletiň içindäki bolýan zatlara täsir et başlaýar. Ýöne haçanla sen, ay mene bilemok, kime döwlet gerek bolsa gelip alyň ine, men Türkmenistan jaňa demde adama käbelen şey diýär. Ay bile hiç hal bilen dok ine döwlet gerek bolsa, prezidentlik gerek bolsa gelin ine edin alyň döwlet siziň ki mene bäze passajer ýaşaýan hiç hal edemok diýip aýdýarlar. Olary düşündirmek kyn bolýar. Bir telefon gepleşikde düşünüp bolmaýar, şoň üçin çykyşlarda düşündiremezek, başga bir mümkinçiliklerimiz ýok. Ýöne şeýle bir pozisiýa bolmaly adamda. Ya goşulmaly, haýtan bolsa bir tarapyny almaly. Egerde bir tarapyny alanyňda argumentler bolmaly. Ine mysal üçin men Serdar Hajanipesov bolýar. Nämçik? Muň pozisiýasy düşünükli. Serdar zuluma garşy görüşýär. Serdaryň görüşüp ýetjek maksady meniň maksadym bilen deň gelýär. Serdar şu maksada ýetende oňa kömek berip, men onu gollaýan. Serdar şu maksada ýetende men çağlarym, meniň ömrüm açylýar, ýa-ni balym ütküýär. Men Türkmenistana gelip arkyň döwüşme açyp girip biljek. Hökman maňa wedip berip gel, hökman maňa bir zat berip gel. Men şol ýylar bir zat etip oňýan bolsa, menem edip oňar, menem kanun bozman işleýän şertler döre. Ine şoň üçin men Serdary gollaýan. Men mysal üçin Serdary gollamak, men Gurbalyny gollaýan. Onu başga argumentler bolmaly. Şu zulüm, men şu zulüm bolsa da şunu gollaýan, bir üçin zulüm, bir üçin bolsa şu arkada, men arkam tutýar şulardan. Ine Türkmenistanyna ala güllük gülýär. Hiç ili uruş ýok, hiç ili hiçtat ýok. Men şoň üçin Gurbalyny gollaýan. Howa kezaplyk edýändir. Beýlik gejegem mundan gowy däl diýip bir pozisiýany aýdyp bilýän adamam bir pozisiýaly bolýar. On argumentlary boýunça köp intek gepleşmeli, dogry argumentler dogry däl, ol başga soraw. Ýöne şol ol bir pozisiýa. Ýok men bilemok, maňa hiç adam Amerika siz boş gurulýaňyz, siz neme diýäňiz diýip gapdala durmak onun bir pozisiýa. Onu diýmek sen şu döwletde, dogulaňda enataň, sen ata babalaryň sen dogulmak üçin şu güne getirdiler, sen dogulňy Allah tarapdan ruhsat aldın, ýa-ni ruhuňma, bedeniňma, enataňma at goýuldy, sana ýa-ni o adam okap at goýuldy. Sen dogulanyna azat dogulun, sen keyfine ýaşajak, ýa-ni hiç nada goşuljakdan bir ýerde bir zat uglama bolmasa oglan, ýa-ni kanun bozmadan bolsa kanun bozan men wyjwat etjek, öýtjek, maňa geljek merekde şuň kümmeşde boldy diýip o pozisiýada mümkin dogrudur käbirler üçin. Ýöne bizim üçin o dogry däl sebäbi bir adamlaryň normalary bar. O norma näme? Ýaşullar sylamak, ayal maşgalany käbäýal seretmek, hormat goýmak, adamlara hormat goýmak, wyjdanyň bolmaly, namasyň bolmaly, bir ahlak taýdan normalaryň bolmaly. Arasda gezmek, arasda gürlemek, adalatly bolmak, adalatly gollamak, adalet bar ýerde durmuş diňe ösýändir. Şo zatlary ünsürmek, adalatly ýürüdýän adamlaryň siýasatyny gollamak, şol bilen bolmak. Ine bol bir standart adam, minimal norma bilen ýaşaýan bir norma. Ya sen şu tarapda, ya sen zulüm tarapda, ya sen hiç tarafta goşman passajer. Türkmenistan'da случайно doğulun, yani sen случайно doğulun ölüm gidiyen Ukrayna'da, Germanya'da, Fransa'da, Amerika'da ya Türkmenistan bir owasına ay bir yaşadı, ösümük yani östü gitti, bollu bundan hiç adam kalmadı. Şondan bolan çağlar var. Jogapkärçiliksiz bolan soň çağlarına da derek ýok, çağlaryň geljegi ýok. Ay şuraya bir zat bolup galýar. Şoň üçin siz bir pozisiýa bermeli. Şoň kunna biz sizden haýyş edýär. Ine 3 tane pozisiýa bar. Ataly oğul, iki sany tez zat, Türkmenistany ilk pulunu ilk gelýän, oğlak gelýän
Türkmenistan'la interneti, şu azat sözlüğü, azat hareketler, şu azat bir zat bolsa yapıp gelýän kezzaplar, şoň siýasatları Türkmenistana gowmy, size gowmy, siz gollamaýan, ne şu ýanky pikire jogap bermeli. Onu siz bize öz üstüňize gaýýan. Egerde hemmeler şu arkada diýen kezzap bolýan bolsa, onu bir näme bunu aýyrmaly. Diýmek mümkin bir ýalňyş ýandyr. Serdar Hikmet. Diýmek bir 100 miňlerçe aktivistler ýalňyş ýandyr. Dewlet aktivistleri. Mümkin. Mümkin şodur. Şoň üçin esasy 60-70% halkyň biz pikirini bilmeli. Gerekmiş çalışmalar. Ya da näme bolsa şo bolsun, göreli wakal bulun ömürlük däl, özümizi allap gezerim. Haçan da siz ömürlük däl diýseňiz, ünsüň bu dinasiýa urdy. Kakasynyň taryhyny muzeýe edip goýdy. Alkaş kakasy, Kliçkasy, bir çüşe konyak, zonalary barlap, şöyle ayal maşgulary zorlap ýören adam inni Türkmenistana mysal boldy. Ýanky gara zat ak boldy, kezzapçylyk uly bir ýanky gahrymançylyk boldy, adalatçylyk ters tarapy gitdi, ak zat gara boldy. Ine şu siýasata gözüňde tutup, bu kakasy Türkmenistana gahrman, muzeyi wa muzeyi açdylar, serhetçiler, ýanky organlar barıp şöýledi, her ýyl dawarly çäler geçirýärler. İkinji millidir şol kezzapdan bolan başga bir kezzap, bütün ömrüni ugurluk edip gelýän kezzap özüne 2 ýyl gahrman medalyny berip milli lider boldy. Ine ikinji dinasiýa. Ine o ýerde de ýatgarlyk biz. Ine häzir 3-nji dinasiýa gidip otyr. Onuň kezzap ogly. Türkmenistan'da yaşaman, Moskva'da okudu, Şveýçariýada okudu, 5 ýyl Türkmenistan'da yaşamadı, iyidi giderli. Şonu da konstitusiýa boýunça muny hiç saýlawga gatnaşmak haky ýokdy. Gatnaşdyryp, oğlunu prezident edip goýup, fetlerimizi oğulap, şol kezzaplygy arkasında götürüp ýören Serdar Berdimuhammedow kezzap 3-nji dinasiýa. Onum ýeterlik däl. Berde de uhlap ýörsek, men işim ýok, döwlet kime gerek bolsa, prezidentlik kime gerek bolsa, görüşdüm, ölsünler, men işim ýok diýseňiz, ine 4-nji dinasiýa gelýär. Men size görkezdim öz efirlerimde. Türkmen dili edebiyat 4-nji klas kitabyna Kerim Berdimuhammedowyň aýdýan ýanky goşgusy 4-nji klas okuwçylar üçin ýatdan tutup ýanky ýatdan aýtmany öwredýärler. Molla nöpesi, Kemine diýdi, Azady diýdi, Mahtumul diýdi. Olaň setirlere uraýaly ýanky üns berilenok. Ine şu kezzap dinasiýaň ýanky Türkmenistanyň taryhyna urnaşdyryp, öňkü taryhlary süpürüp, aýryp, ýatdan çykarýaly edip, ine diktaturany goýup gidýärler. Eger siz şu zada ırza bolsaňyz, onda men size bir zat aýdaýyn. Birinji ideologiýa goýulýan, şuraya diktatura goýulýan. Iyidi bolsa, sen şu ideologiýaga garşy bir söz diýsen, sen terrorist, sen opozitsioner, sen diýmek hökümete garşy, hökümetim olur da başga adam ýok. Sen şulara garşy seni ýok etmeli. Seni ýa türmäge atarlar, ýa-da öldürürler, ýa-da biznesini alyp seni bomj ederler. Ine ünsüň, hormatly vatandaşlar, egerde biz Türkmenistany iýdigide tehdit etsek, 1990-njy ýyldan bäri näme boldy? Niýazow näme etdi? Bar taryhymizy süpürüp aýyrdy, öz şekillerini goýdy. Başlagyň öz ejesi, diýek gezmeýän ejesini teke bagdyrdy. Ýanky aýal maşgala bir gelişmeýän zatlary edip ýören aýaly gahrman edip goýdy. Özüni 5 ýyl gahrman etdi. Özüniň şekillerini hem ýerde goýdy. Ruhnamany ýazyp biziň aňyrdan gelýän taryhymy, türkmen taryhymy aýryp süpürüp, hemme zatlary aýryp, öz döwletini, öz ýanky Türkmenistany gurup başlady. Bizim imsim oturduk. Inni şu Niýazow goýulan zatlaryň üstüne ýanky Gurbanyň dinasiýasyny goýup gidýär. Şolar dol goýulansaň 4-nji pokoleniýa Kerim bolar edi. Ine ýaňy ýakynda Türkmenimiz görkezdi.
Kerimoğlu Edil Serdar Berdimuhamedov ýaly daşary işler boýunça ýürüýtürleşdiren üniversitede Angliýada bu tordum diýdi, etdi. Ýöne ne egzamine vardı, ne diplomuna vardı. Ýöne satyn alyp gaýtdylar. Özem her wagt aýda bir gezek Türkmenistanyň samolyotyny, ýani prezidentiň samolyotyny gidip muny akadiýalar ýeközünü getirýärler. Kimiň haky bar? Näçi bizim watandaşlarymyz bil tapman, pul tapman, Türkiýe'de bilenok bu haramzada eýýem kezzap, entek 18 ýaşy yetmeke kezzapçylyk edip muňu beýlik kezzap. Bizim pulumuza prezidentiň samolyotyny berýär, bizim pulumuza şoň benzinini berýär we bizim pulumuza şonu akıtdyrýar da getirýär aýda bir gezek ýeközü. Näme prezident bolsa haky barmy? Elbetde ýok. Prezident bolaýsyn, prezidentiň abiyazyklary bar, jogapkärçiligi bar we haky bar. Şondan çykmaýarlar. Çykdy, muny kakmaly. Bütün dünýäde şeýle näçe Türkmenistanda bir prezident bolsa, padşah ýaly berýär. Konstitusiýada ýok batdyr. Ine şu zatlara siz düşünseňiz, onu normalda siz Gurbanly Serdar Berdimuhamedov gollamaly. Egerde siz şu zatlara bu normalny murada onu Allah berýär bize. Bu bizim Hudaýymyz, bizim padşahymyz diýip ýörseňiz, eýýämden gulçulugy, ýani aýagy ýykylyp ýörseňiz, onu mümkin sizin pozisiýaňyz sizin üçin dogrudur ýöne bizim üçin şu dogru däl. Serdar sen näme edýän? Şolun ideologiýasy görünen okmy? Halk görýändir şol öz ideologiýasy, taryh, halk görüp otyr, hemme zady bilip otyr, hemme zady. O sene men meseni ýatlap çykdyň 91'e çelli gitdiň, ölen adamlar bilen işimiz ýok. Hernäme bolsa da öňkiň aýdýan bir sözi bardy, halk kol bolmasyn diýärdi, halka degmeýärdi. Olya ondan geçeri esasy meseleye geleli, bugünkü näçe wagtdan bäri efir açdyk, köp wagtdan bäri çykamyzak. Bu hökümet hakykatdan bir duzak kurdumy, duzak kurmak niýetli bilen etdimi sebäbi adamlar aýdýar da ýa-da daşlar ýurtda aýdyp otyrsyňyz, ýurdun içinde gysdykça gysyp barýar, tebigaty öldürip barýar, zäherläp barýar howany. Näçe ýyllardan bäri bu zatlarym aýdylyp eşdilip. Bular elbetde ki hiç kim goldanak, ne pagonly milisiýasy, ne pagonly waýennysy, iň berkisi Balkanda bolan poligona gatnaşmady, ne atasy, ne ogly, biri lider, biri prezident, Serkerdabaşy diýip ady bar. Yani Serkerdabaşy ýok şo poligony waýenlaryň uçenýalarynda. Bu şundan belli, meselem Ýewropada sene meşgul örendirsiň, näme diýerler? Тот президент, который боится своего войска и своего народа, он долго не просидит у власти diye. Şimdi bular ýa-da edip saklanjak bolotýar, görüljek bolotýar da bular muňa barmaýan ki hökümeti goldaýanlar ýa-da beýlekiler Seyit Nazar Seydem aýdýar, gorkýanyňyz oturuň aýarlaryňyzyň gujogyna öňüňizden çykmaň diye. Iň barkisi Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam müminler bilen Mekke'ye gaýtyp gelenlerinde Allah Taala diýär ki indi köp bolduňuz, jemlenişdiňiz, ağız bir bolduňuz, mukaddes bolan topraklaryňyza dönüň diýär. Topraklaryna dönenlerinde habar goý berýärler. O wagtlar radio ýok, internet ýok, atly bilen goý berilýär. Bugünkü günde biz radio, internet üstü bilen muny goý berip bilýäs. Diýär ki egerde Urşak aşılmazak hökümete karşı men çykjak däl diýip gorkýanyňyz bolsaňyz öýüňizden çykman oturuň diýe, aman galarsınız diýe. Welin bu hökümeti öwýänler diýe, bu hökümet zulüm edip duran wagty muňa garşy hakykat aýdýanlar, ular utulandyrlar Allahyň Taalaň gatynda diýe. Eger bular öwüp we goldaýanlar diýe, ana bular ýitirendirler diýe. Nähili diýe faraon diýe özüniň goşuny bilen suwa gark boldy we şol şekilde hem halk bilen birlikde dozaha girecek bolsa, Gurbanlyň goldaýanlarym edil şoňarak boljakdyr. Ol Kur'an-ı Kerim 1400 ýyl mundan öň geleni bäri, gelen hem bolsa bugünkü günnäki ýagdaýy hem açyk görkezipdi. Nähili göreşmeli, agzy bir bolmaly, jebis bolmaly, dama köl diýen sözi gözüňimize getirsek, bir sil bolmak üçin bu damjalaryň birleşmesi gerek. Her bir adam bir damja bolýan bolsa, bu damjalaryň bir ara gelmegi gerek. Zulüm bilen zulmy abad etmersiň diye, emma iman siliniň garşysynda
hiçbir despot, hiçbir diktator, hiçbir zalim durup bilmez, dayanıp bilmez. Gitip tarihin sahipalarına gömülüp gidecektir diye. Onun için eylleşler elbette ki Allah'a iman ilkinci derecede ahiretimizden fikir edeli ve bu dünyada dünyalık mal için demokratiyanın tertipleri, talapları hazırki döwürde atdimeler de yine de görüşe çıkılyan olsa hükmani suratda Allah'ın rızası bolmaly, hereketiň içinde hükmani suratda kitapdan ýörecek bolmaly, Kur'andan ýörecek bolmaly, hükmani suratda garşyňdaky adamy öldürmek diýen niýetiň bolmaly däl hiç kaçan ol seniň üstüne gelse berersiň jogabyny. Emma welin galy verse de iman edip iman bilen garşyna gelen wagtyň Allah Taala diýär: "Ey bendelerim, siz maňa iman edin, hereketiňizi edin. Men garşyňyzdaky düşmanyň kalbyna şeýle bir gorky salaryn diye. Olaryň sizden gorkuşyny bir bilsediňiz diye imanly bendelerden diye. Menden şeýdik gorkanaklar, sizden gorkuşlar ýaly diye." Şoň üçin eýleşler Kur'an-ı Kerim'i doğa orap boynunda götereniň gowzat. Ona mesut durmaly. Olam gorýajaby şonu kebir diýene Kur'an-ı Kerim'i biz okamaly. Allah Taala'nın birinci buyruğu oku. Ey bendem oku diye. Ýatlamak üçin okama, manysyny düşünmek üçin oku. Bir gezek oku, iki gezek oku, üç gezek oku, 100 gezek oku. Okumana ýaltanýan bolsaň teknologiýa östi. Tak kulagyna naushnik dinle. Düşünýän dilini öwren ilki, manysyny näme diýär, näme goýýar. Ölümli dünýäni mazarlyklar bark göreňizakmy? Mazarlyk mazardan doly. Giden gidip otyr, wagty geçmegi bilen tek izleni oty üstüne gömülüp gidip otyr. Ölümli dünýäbi. Sizce meniň rızamy gözläp zuluma garşy görüşseňiz diye bu ýolda ölenleriniz şehit bolarsyňyz, ölmedikleriniz hem diye gazi bolarsyňyz diye we meniň gözümde diye gowy görnärsiňiz diye. Ve men size diye siz baýlyk isleýän bolsaňyz bu durmuşda hem size cenneti ýaşadyryn diye hem ahirette meniň huzuruma geleniňizde cennetlik bendelerimiz bolarsyňyz diye. Bir güni Peygamber Aleyhissalatu vesselam sorapdyrlar Allah'dan 3 saat diledim. İkisini kabul etti. Birini velin kabul etmedi diye o haysylary diýenne ümmetimi bir gezekde ýok etmedidim diye, bolýa diye. Ümmetimi hemişe düşmanı ýeňdirip durma, ýeňibem dursunlar diýdim diye. Onam Allah kabul etti, bolýa diye. Üçüncüsem ümmetimin arasyna azalyk girmesin, aralarına çöp düşmesin, düşmançylyk bolmasın diýenimde Allah Taala onu kabul etmedi diye. Onda nähili bolýar ümmetimin haly diýene ağzy birlik we azalyk ümmetin synygy boljakdyr diye. Allah Taala bugünkü günü diňe Türkmen milletini däl, bütün dünýäni synygdan geçirip öti. Esasan hem biz elbette ki Türkmenistanlylar belki misal bolup görkezilmelidir. Dogry her kim ezat diye oňaly bolanak, maňaly bolanak, oňaly bolanak, maňaly bolanak diýen zat ýok. Elmada ama her hemişe birinci gezek bolamalydyr. Birinci gezek Allah Taala bizim halkymyza gansız, dövüşsiz, ýençmesiz bu rejimi ayırmak kanun esasyna eline gandal urup türmäge basyp ogurlan yüzlerce milyar dollarlaryny ýurda getirip bilsek her bir Türkmenistanyň watandaşy millioner boljakdyr. Ne şuna aýdyp goýaly. Sag bolun. Sağ ol Serdar. Yine yalnızca bir soru verdi. Din boyunca. Men onu baner ettim. Sebebi Söğüt başlattı. Biz öz YouTube kanalımızda Söğüt sözlerden bir fikrini yaptı. Ve hükmen ayırmadı. Kanun boyunca. Sebebi kanalın şertleri var. Yine şu yerde soru var ya. Olur ya dine neme diyen mi? Unutulayan mı? Barın Afganistan'da yaşayan, Saudi Arabia'da yaşayan. Biz Avrupa'da yaşayan dine hormat koyup bilýär. Türkmenistan'da yaşayan dine hormat koyup bilýär. Şerda radikallar, şerda dini köp ýatlýar, adalatlygy dinde de var diýip göközmek üçin. Ol sede din bilen din ýollarda düşünürýär. Eger zulüm bolsa, sen adalatda gowramaly bolýan. Ol sede radikal hükmüne Türkmenistan'ın hükman şeriat bolmaly zat diýip aýdanok. Sebebi bir döwlet boljak bolsa. Onda da bir ösen döwlet boljak bolsak, hökümet halka hyzmat etmeli, ýöne din meselesi ol hökümete bagly bolmaly, özbaşlyk bolmaly. Eger hökümete bagly bolsa, onda häzirki gün bolýar. Häzirki günde dinçiler hökümet adamlary, käbileri eýýän dowly MHM agentlary, meçhitlerde
hökümetin ýol boşlukna aýda okuyan ve şoň kitaplaryny okuýar. Ol dinden döwlet, kapır döwlet bolýar bolýar. Sebebi Allah'ın öýünde sen hakyň ýok. Gurban bolsun, milli lider bolsun, arkadan bolsun, arkadan bolsun, o kitaplaryny okap, ýani dini hormat toýmany gelenleri notasiýa berip şolary ýani siýasat etmek hakyň ýok oraya. Şonuň üçin meniň pikirimçe Serdar biziň dini arasatçylygymyzy size düşündürüp şol dini arasatçylyk Türkmenistanda da bolmaly, beýlik döwletlerde ýaly diýip düşünjek bolýar. Onu Barşa sebäp barşa Ýewropada da bar, hemme ýurtda da barşa. Şonuň üçin Dinine göre ýaşaýarlar. Dinine göre sen ýaşaýarsyň, ýöne sen kanunyň we ýani konstitusiýaň esasynda konstitusiýa dine garşy däl. Konstitusiýada ýazyldyr. Sen isleýän dinine kıyıl bolup bilersin, hiç bir problem yok. Uyup bilersin ya. Sen dinine uyup bilersin diye. Hiç bir problem yok. Ine şoň üçin biz ine şu ýaly adalatly durmuş bolmaly. Adalatly döwlet. Onsoň ikinji soru bolýar, Ýewropada oturup bul neme diýýär dedi. Türkmenistanyny aýtyp bolan okşony. Bolmasa biz Türkmenistana baryp köşüň garşyna ofisini açyp, dewlete ofisini açyp, şo ýerde çykyşatjak. O günem geler inşallah. O da uzak däl. Onu etdiren o edenler ölüp gitdi türmelerde. Şonu et bolýan bolsa biz şuraya YouTube'da gürlemezdik. Indi bir nada başlajak bolsaň, birinji gürläp başlamaly şonu. Ara alyp başlamaly. Soraglara seretmäliler. Soraglara seretmäliler düşündi. Beýlekleri düşünýän. Şoň üçin şeýle başlanýar. Ol bir wada hemmemiz meditasiýa edip, birek bilen ılalaşyp, bir minutda bilelişip turup onu aýyp bilmär. Oraya biz ruhtaýdan ösmedik. Şonuň üçin şu ýaly çykyşlar edip öz pikirlerine deňgelýän adama ýygnaklary geçirip, birleşip baryp şeýle diýerler zatlar. Biz keýpine çykyş edemiz ok ýa ýani wagtymy ýitirip zat edip güýmenmek üçin ýa haýp üçin çykyş edemiz ok. Bir topar netijeler kazandyk. Öwünüp gürläp nime edemiz ok. Halk bilýän edýän işlemleri. Egerde halk bizi iýdigler sebäp edýän bolsa, esasy opozisiýany öňe sürüp barýan döwletler. Başga guramalar ýokdur. Başga guramalar bar, ýöne olar dewlete ýaly bar üçin öňe taşlaýanlar. O demokratik opozisiýasy öňe gidýär. Onun üçin de dewlete we Erkin TV radio we Koordinasiýon sentri we bir topar blogerler we bir topar aktivistler bar. O ýöne hemmesi demokratiýa, adalatla görüşen ok. Onam ýadyma çykarma. Allamrat Rahimov, Sapar Muradow, şolar ýalaklar, Kaşpirovski, olar adalatly üçin görüşen ok. Olar haýp üçin, pul üçin, bir slujbalara hyzmat etmek üçin görüşýär. O bize garşy görüşýär. Olar şu rejim gerek. Näçip? Şu rejim barlygy sebäpli ol pul alanýar. Bize şu rejim gerekdi. Bize hiç bir rejim gerekdi. Bize halka hyzmat etýän hökümet gerek. Onun üçin de saýlawlar geçirmeli. Kim etýär şolsun? Kim ýeňilse elini sas. Aýtyp gollar. Ýöne ýeňiş we bähtäçlik arasynda bolmaly. Ol biriniň seslerini owurlap, maşençilik edip, kezzapçylyk edip, ýani Serdar Berdimuhammed ýaly ýa-da Gurban Berdimuhammed ýaly etmeler. Arasynda bolmaly. Sen saýlaw geçirýärmi? Sen ýani Türkmenistan saýlaw geçirýärmi? Hemme partiýalar bolmaly. Açdın partiýalaryny, çykyş etdin. Halkyň önüne jogapkärçilik berdin, ýeňsin, utdun, gollaly. Sen diňe bir saýlaw däl, bir topar saýlaw bar. 10 mogul saýlawlar bar. Sen munutmasaň unutmasaň hiç şey tutmasaň sen sesim bar. Täze partiýa görüşýär. Mümkinçilikler bar. Häzir näme? Biz ine efirde çykyş edýär, Türkmenistanda bar bilemdir. Türkmenistanda baryp ine registrasiýa çek bolýar, etdiren oklar. Näçip gorkýarlar. Biz bir uçuşmagy bilýärler. Şoň üçin biz efire çykyp, hereketi güýçlendirip, hemmemiz içine baryp, öz konstitusiýon haklaryny aljak bolýar. Bize kezzab gerek gel, gurbanlar gerek gel, gurbanlyň oglan gerek gel, onuň ahtyran gerek gel,
Onun yani yığınlara gerekke bize şu berdi Muhammedov düýünden gerekke. Başarsak Türkmenistan çägini howmaly emmetdi. Öýler şu bizim vatandaşlar ýaly kösünüp Türkiýede köprüň aşagynda o beýlik ýerlerde ýaşaýanlar şu ýaly dogranlaşan ýaşak görsünler. Türkmen halky ýaly. Osoň indik geljekleri masalan. Serdar sen näme pikir edýäň? Ine biz häzir çykyş edýär efirde. Türkmenistana barıp gurlap bilemiz ok. Ay şol adalatly dälse görüşjek bolsaň Türkmenistanyň görüşmeli diýip aýdýarlar. Näme pikir edýäň şulardan? Nawam, ça hadis şerifde de diýär, bir ýerde bir zulümy görseňiz diýe, güýjüňiz ýetse onu eliňiz bilen aýyryň diýe. Güýjüňiz ýetmese diýe, dumly duşa duýduruň diýe. Bu da imanyň ortaça halydyr diýe. Onam başaryp bilmeseňiz, iň bolmany kalbyňyzyň içinden şol zulümüň bardygyny içiňizden dile gelip oturuň ki diýe, yürekleri bilýän, kalplary bilýän Allah'dır diýe. Şonuň üçin soňky 4 ýyldan bäri internetde, YouTube'da, TikTok'da, Imo'da, Instagram'da, ähli ulgamlarda bu ýurtda zulümüň barlygy aýdylyp gelip otyr, ýene de aýdylyp otyr. Ve şeýle bir zat görüldi ki hakykatdanam Türkmenistanyň gulýalyk konstitusiýasy bar, gulýalyk kanunlary bar. Emma zat ýazylan, çyzylan, näde etmeli, näde etip bolýar. Ve biz şonu hem edip oňaramyzak. Näme üçin edip oňaramyzak? Ýurduň içine agzalyk bar. Näme üçin agzalyk bar? Emmesine döwlet edara işgärleriniň emmesine de para ýdirdi, para aldyrdy, emmesini dili gysga etdi. Sehel bir zat gürlese ýygnaňmyn diýip otirlerde ýygnady otirler, kömekçilerine ýygnady otir, öňkülere ýygnady otir, soňkylere ýygnady otir. Awazyň bular şondan goýdorka, ey iman eden bendelerdi, ey gullarymdy, ey Yuhannas diýen, ey adamlar diýen ýüzlerine Allah Taala adamlara. Diňe müminler, musulmanlar bendelerim diýen, bendelerim diýe, ey adamlar diýe. Adamyň çağalary diýe. Sizi diýe ölüm bilen gorkuzyan, sizi aşyk bilen gorkuzyan ne? Başyňyzdaky duran ne? Men sizi diýerlerin cennet bar, dozak bar diýen gorkuzyp bilýärmi diýe. Asyl gorkmagyňyz gereken mendirni ahiret hasap günü diýe. Menden gorkýan bolsaňyz bilin ki diýe, men size hiç haçan zulüm etmernem diýe. Ya adamlaryň arasynda ýaxşysam ba, yamanam ba, näme üçin? Ýaxşylary yaman bilen synamak üçin. Şu ýaxşylar Allah hakykatdanam iman edip şu zulüme garşy, yamanlara garşy bilelikde göreşip biljeklermi? Men sizi synaryn diye. Yine bugünkü günne bizim synaglarymyz gelip dur. Bular her zat edip bizi hareket edilmeli, kan dökülmeli, ailede hareket etjek bolup her türlü zulüm işläp otylaryny eşitip motiwsiz ýakynda da bir sanak ayal maşgala ağlap otyr, çağıjygy janyny gyýtdyr, özüni öldürtdir, şoňalyk kösäpdirler, özüni öldürtdirler diýip ýerler welin. Ýöne şo zorlanan, gıynalan, muçit edilen, urulan, töwülen, belkem ırzyna geçilen, namysy kirledilen, şoýy namys etip ölen. Ey ýurduň başyndaky zalymlar, şeýle zat ba. Egerde bir ýurtda diýe, ayal gyz maşgalalaryň arasynda zina işi köpelip başlasa, diýeni ayallar, gyzlar özüni mejbur şo işe berip başlasalar, başga kazanç tapmandy. Biliniz ki şo ýurduň başynda zalim bardyr diýen. Şo zalymyň edip oturan siyasi hereketleriniň netijesinde bu halk bugüne düşüp oturandyr. Şonuň üçin eýleşler, wagtymyz bar, sagatymyz bar. Adem atabalar düýje güý sanyşdyr diýe. Allah nesip etkeý bize. Näme diýe? 40 ýyllyk ýoly Allah islese 3 günne geçirermiş bendesine diýe. Allah bize tez wagtda zalimyň soňuna soğan ekmekligi, ýurdumyzda gülgüzaranlyk bolmaklygy, adamlar bilim alıp, terbiýe alıp, bir-birine sylaşyk, hormatly bolup, Ýewropaň ýa Ýaponiýaň ýa başga bir ýurdun Türkmenistanyň halkyndan göreldi almana geljek wagtlaryň bir gelsin inşallah. Üstümizden ne gülüp otursunlar, ne beýlek etsinler. Haýsy ýurdu seretseň, haýsy milleti seretseň, kämahal neme diýenimde, siz Türkmenler diýip, taryhda diýip, eli kılıçlı diye, niye de zalim zulüm görseňiz diye, tekizak gezenesizler diye, dünyanın arastalap diye, näme boldy size diye. Milletler şeýle sonra ya. Benim aýdyna wagty bardyr.
Allah'ın yeryüzündäki uhlap ýatan goşuny eskeri türkmen boljak bolsa adalet uğruna görüşýän elbetde ki oýanjak günümizde ýakyndyr. Allah'ın özü bilýändir. Dileýäs iri güç. Allah bize iman versin, jewstik versin diýip. Haram işlerden uzak gezeliň, günah işlerden uzak gezeliň. Näde bilmem. Sağ bol Serdar. Ine gattor belläkdeş Serdar menem goşulýan. Türkmen halky ýitenok. Türkmen halky bar. Bizim ganymyzda bizim ata-babalarymyň gahrmançylygy durundur. Ýöne ine bir gün geler, olam çalp gelýär, şu meseleleri bir günde çözüp gider. Mesela bir zat aýdaýyn. Täze aýdaýyn. Ine şu günde men ýerlak gelýän Ýewropada, Amerikada we Russiýada, Ukrainada bolup geçen zatlar we bütün dünýä. Häzir Putin ýuwaş-ýuwaş gysyp gelýär. Şu ýyl galman Putiny meniň gaşşydym onça aýyrmaly. Putin derek başga adam gelmeli. Sebäbi Russiýanyň ekonomikasy gaty kösenýär sanksiýalar esasynda. Oňdaşyndan uruş gidip dur. Oňdaşyndan ýani uruşýanlar uruşaty gelenok. Russiýanyň bir topar moşny problemalary bar. Şoň üçin Putiny aýyrmasalar bütün dünýä bilen gepleşikleri başlap bolanok. Hiç kim Putin'i guruluşaty gelenok. Oňdaşyndan Ýewroparlament, Ýewrokomissiýa rezolýusiýa çykardy. Putin prezident diýip hatap etmeliler. Putin ugalovnik, yani Gazki sud tasdiklady. Putin bilen hiç kim yani iş çalışmady. Şoň üçin bir tarapdan para hatly gepleşikleri Putin gatnaşyp bilmeýär. Yani bunu hiç kim hatap edemok. Ine şu sebäplen Putin gitmeli bolýar ýylyň soňuna. İki sany ataly ol watan dönükleri, men näme watan dönükleri diýen Serdar we Gurbanberdi Muhammed bunu Türkmenistan halkyny işlenok. Türkmenistan halkyny eden zatlary ýok. Ýöne bular Putiniň gullary, itleri Putiniň. Näme Putin'den medal alýarlar. Gurbanoğlu Putin'den medal alýar. Aleksandr Nevskiň 4-nji stepen, ýani bu diňe gahrmançylyk Russiýa üçin janyny berip gahrmançylyk edenlere berilýär. Russiýa üçin uly problemalar çözüp Russiýanyň territoriýasyny köpeldenler. Russiýa üçin jany berenler üçin edilýär. Ine Gurbanly berdim haýda şu medally berdiler. Ine diň Serdara da berdi. Serdara berdi, ýöne 1-nji stepen berdi, ýöne oňa 4-nji stepen berdi. Adyma maýdaşa medalyň sen. Aleksandr Nevskiň. За заслуги перед Отечеством diye. Zaslasugi перед Отечеством, ýagny Watanyň öňünde bolan hyzmaty üçin. Watanyň öňünde bolan hyzmaty üçin şoňa berdi. Diýmek, ol Russiýa 20 ýyldan gowrak hyzmat edip gelýär. Türkmen halkyna hyzmat edýär, Türkmenistana hyzmat edýär. Ine ünçeriň. Ünçeriň şunu men pikirme. Ruslara watanymyzy satan, oruslara hyzmat edip gelýän, oruslaryň ýani ýoluny ýürüdip gelýän Türkmenistanyň içinde. Orusyň iti bolup ýören adam özüne milli liderlik koydy, oğlunyň üstü bilen özüne iki sany gahrmançylyk berdi, gahrman medalyny berdi we Türkmenistanyň Türkmen halkyny gysyp ýollary ýapyp, internet ýapyp, hemme dağıtlar ýapyp pullary oglapdy. O näil milli lider bolýar, o näil arkada bolýar, kimiň arkada bolýar? Öz maşgalasynyň arkada. Men şoň üçin watan dönükleri diýen ikisine de ikisem ursun önüne ayağa yıkılıp hyzmat edip medal alýar. Türkmen halky ol ýaly filan okşulary. Ine şoň üçin öz özlerine medal bermekden bu medal ýa-da bere ýalylar. Men size bir video görkezýän, şoňa üýtlerim. O ýerde ses gerekken demokratiýa prezidentine ähli we demokratiýa däl prezidentine ähli. Üýtler sezdim şoň men size şu videony görkezýän. Gepin gyskasy izleýişler
Murada gözler versin. Ekrana geplemen otirler diýmesinler, aýtmana söz ýokmy haýyp, aýdylara söz gatyken ýurdun içindäki ýene diýär Kur'an-ı Kerimde Allah Taala ey iman eden bendelerim diýe. Toprağınıza, watanlaryňyza naçarlary, ýani aýallary we goraksuz çağalary goramak üçin hem jemlenjek därsiniz diýe. Onuň üçin eýleşler awredeliň ýene azajyk 4 awgustda nesip bolsa Muharrem aýy gutarya Allah nesip eden öňümüzdäki 4 gün bul hem Allah Taalanyň Kur'an-ı Kerimde aýdyp geçeni İncil'de de var, Tevrat'ta da var, Allah'ın 12 ay var. Yılın devamında 12 ayın içinde 4 ay kan dökmek için, zulüm etmek için haram edilen aylardır. Ey iman eden bendeler diye Allah'ını inkar edenleri ve Allah'ın düşmanları bilen ınanıp söveşe gitmeyin diye ve iman etmedikleri bilen söveşe gitmeyin diye. Bana iman edin, şehitlik gidin diye, yenecek olsanız diye. Eğer Allah'ın düşmanları bilen birlikte hareket edecek olsanız bilin ki yenilersiniz diye. Menin bilen bolsanız yenilmeyeceksiniz diye. Şoňa ala gaýdyşlar Kur'an-ı Kerim'i okalyň. Näme şo diýsin? Meselem men şol nime diýänler? Şeyle birrat bada Ashab-ı Kehf suresi var. Kur'an-ı Kerim'de 18-nji surede. Zulkarnayn barada görüň berýärde, şol barada şu dünýäde kendimeler gidipdi alymlaryň bölüşip gidip oturanlar arasynda. Zulkarnayn bendämi diye, ol diye güni izarlak gitdi, gün batara tarap diye. Nirde zulüm bar bolsa, zalim bar bolsa, ya düzelersiniz, gowy bolarsyňyz, ýa-ni araňyzda düzelmejekler, zulmuna dowam etjekler, öldüriljektir ve Allah'ın huzuruna sonra jogaby goýberiljektir diýip zulümi arasarak geçipdir yer ýüzünden ve beýleksem ve ondan soň aňyrdy araççylyk edenden soň gündogara garşy ýöräpdir ve gündogara garşy ýörände de diline düşünmeýän bir halkyna gawat gelipdir. Diline düşünmeýän bir halkyna gawat gelipdir. Meniň YouTube kanalymda men şoň videosyny goýdum. Bular bana Zulkarnayn'ın güýjüni, gaýratyny, gudratyny görýärler-de şu taýda äjit bir bela var. Şunu bize kömek etsen, şundan diýin biz sana näme diýsen töläl diýenlerinde sizin tölegiňiz, serpaýyňyz maňa gerekdäl. Allah'ın berjek tölegi serpaýy maňa artykmajy bilen ýeter diýe sizden etjek haýyşym diye o demir bilen mis eretip getirin. Ineki iki dağın arasynda men bulary salaryn diye şo taýdan guýmaly bolar diýip şolaryň üstünden şo guýýar we şo dağ häzirki günü o her kim her ýerde diýen bolýar ýöne hakykatdan mene vertolyotda gitdirler, barlapdyrlar. İki dağın arasynda şeýle tekiz gömülen ýer bar. Şol tekiz gömülen ýer dogdan buýdyň aşagynan gazyp görtdirler we dogdan bir demir bar, zat bar gatyken şo Täjikistan, Kyrgyzstan, Himalay dağlaryna yerleşen bolmagy mümkin. Bunu näme üçin aýdyp otyryň? Eger ýadyňyza düşýän bolsa, Oğuz Han'ın heykelini ya da suradyny hemmeňiz görendirsiňiz. Oğuz Han'ın nuştaýyny şahyaly zatdy, ortasynda da günnu da ve şonu alymlaryň köpsi ýarysyndan gowragy denýärler. Zulkarnayn ýagny bu Allah'ın yer ýüzündäki eskeri zalimy, zulmy ýok eden şol Oğuz Han bolmagy mümkin diýen nemeler ýakýarlar. Käbirleri İskender Zulkarnayn diýip Aleksandr Makedonski diýjek bolýan taraplarym bar ýöne olar gaty az. Ýa-da Musa aleyhissalam diýjek bolýanlar bularam gaty az. Şol Oğuz Han bolmagy mümkin, beýik ähtimal Oğuz Handyr diýip şol köp alymlar şo tarapa ýykylýar. Şonuň üçin eýildeşler aslymyzy öwreneliň, aslymyzy bileliň, biz taryhdan uzaklaşdyryldyk, aslymyzy we taryhymyzy bilemiz. Aslymyzy we taryhymyzy bilsek, dünýä ýüzüne adalaty ýere goýan nesillerimiz nesip edenden. Şonuň üçin hem 1917-de bir rewolýusiýa gelen wagty Sowetski, ondan öň 1881-de Göktepe galasyny ýok edip kyrlandan soň undokdak çağalary Orsiýada alyp giderler, Orsiýetde ýetişdirýärler we bulary
o Nikolay Yomutski, Tatyana Tekinskaya yana bir rat dip revolütsiya döwrüne gawatlap Türkmenistany izine getirýärler. Ve şeýdi Türkmenistanyny bir halky bilin aldap, ýagny kommunizm diýmek aslında adalet diýmek diýip şeýdip aldap dogry baýlaran bareken zaýaçylyk etip beren mollalaran bareken halka aldap beren köçenip beren halk bar. Bulara karşı göreşe ayağa kaldırıyorlar. Bugün gününe bizi göreşe ayağa kaldıracak olan kaptaldan gelen bir millet olmalı elde halk olup özümüz şondaşına geçmeli, öz tarihimize, öz yurdumuza eye çıkmalı, gelecek yaşları, nesillere o gelecek koymalı, o önünü açıp vermeli nesip edenler edilmişler. Ve yine de şu tayda devam edeyin elbette ki Murat'a biraz diyecektir dedim çıktı. Çıkıdan haftada Bahadır Usta'ydı, can gelendir. Edilleşler. Haydi ver Murat'a. Gattoğu belakkeştin biz öz niyetimize, öz ata-babadan gelýän taryhymyza Sesin gitti, yine de. Be, näme boldy yine de. Bilemek efir gidipdimi, gidenakdamy ýöne ihtimal gidip duran bolmagy mümkin. Şoň üçin hem edildeşler size yine de şunu alap gaýtjak bolýan biz Allah'a iman etmesek yeňip bilmeýäs. Şoňa göz ýetirmeli her birimiz. Açın Kur'an-ı Kerim'i okan, tanıyan, bilýän mollalaryň dualy soran, aýtmaz mollalaryň käbirleri. Ýöne de şolardan sorap aýtdyrmaly şolara hakykaty. Ey o dünýäde dowdakda ýanarsyň zat diýip ýadyna salmaly. Allah seni bagyşlamaz diýmeli. Dowdakyň azaby elhençdir, elbetdir diýmeli. Biz şoň üçin hereket etmeli. Ölümli dünýä bu. Bir gün Allah can ýolda dölüp gidenden soň, haman ýurdumyza barandan soň Serdar Hoca'nın beýsin bir ýere ýapyşyp ýatan ýeri ýok. Ýa-da başga bir ýere ýapyşyp ýatan ýeri ýok. Elbetde ki dastoýny adamlar, münasip adamlar ýurdun içinde de vardır da. Şeýle diýäňmi, hereket, täsir, hökümet bizi eşdenak, eşitmekçilen bolupdy, eşitse-de görmekçilen bolupdy. Ýöne özüňiz göz ýetiriňler, men şu wagt ýurdun içindäkilere ayağa galyň diýip hiç haçan aýdymagam, aýtmarlam. Ayağa galdyrjak bolsam, adamlar benim bilýärdim diýerin, plan çyslogun, 3 ýaş diýerin şeýdip görkezip bararys, Allah nesip etsin bize şeýdip barmany ýurdumuza. Biz ýurdumuza barana kan dökmek üçin, çaýkamak üçin ýa-da ekonomika zaten izde ýykylyp gelýär. Ekonomika ýykylyp gelenak, ekonomika gowda ýöne ýurdun puluny, hazyna puluny birleri ogurlap öz jüglerini urup otursa, halkada ulanmany bermese, ekonomikany spesialny şey diýerler-de. Diňe oňumga näme diýip otirler, o dünýä alyp çekýärlik basyp ýygna otirler, niýetleri näme? Elbetde ki ýurdun başynda oturan, ýalňyşlyk bilen çykarylan bugünkü günde ýurdun başynda ezasy halkyň, watanyň, ummaty Muhammediň, adamzadyň düşmany otir. Men şo student wagtym ýadymyz şäde Türkiýanyň bir nemesi bardy, başbakany hem professor, alim diýseňem bolýar, ulema diýseňem bolýar, dini bilgisem bardy. Ýatan ýeri ýakdy bolsun Necmettin Erbakan dip şol diýärdi, ey musulman diýe, oyan diýe. Oyan düşmanyň giýje günnis planlar bitjäk, giýje günnis hereketde diýe. Owa bizi uklatdylar, owa biz ukladyk, owa biz bilmedik. 70 ýyllar SSR döwründe Türkmenler sesini çıkaraýmasyn diýip Türkmenleri hemme produkta bilen üpçüne edip oturdular. Moskowski обеспечение diýen ady vardy. Hemme ady bol etdiler de ýatan öküze näme
Garyn doka bela yok diyen söz öwretdiler. Hi garyn doka bela yok diyen zat barmy? Garyn doýry berseň bir öküzüň wagty gelene semirýär, onuň soýdýar. Edil oturan adam şol. Şonuň üçin eýildeşler biz özümize gowy seredeliň, özümize gowy seretmekden ziyada ýurtda ýagdaý kyn bilip otyn şu wagt kämahyl nany oturan wagtyň bir ýudunyk goýberýän, nähil boldy bu ýurtdakylar şeýle bir neme tipleýärmi kädip zalymyň tarapyny bolan hemişe ýeňilýändir. Faraonyň tarapyny bolanlaram altyna bogulyk gezdiler, altynyň içinde gezdiler, ýöne helak bolandyrlar. Geldiň Murada internetiňde bir zat bar gereksen. Awa men komandировка bolan soň tehnik mümkinçiligim pes. Men bir anons etjek bolýan hormatly watandaşlar, DWT agdasy bolun. DWT goşuluň we DWT halk hareketi bilen şu iksan zulümy tutsa edip Türkmenistanda adalatlyk we demokratiýa bolun. Men häzir Nice diýen Fransaň şäherine ýerleşen, egerde şu şähere goly türkmen bar bolsa, kime kömek etmeli bolsa, ýa DWT halk hareketi kömek etmäge taýýar. Men bilen kontaktga girin. Men Telegram adresim ýazyldy. Men adymyň aşagyna Telegramda ýazyp bilerdiňiz we biz siziň bilen kontakt alyp kömek etmäşär. Dogusy men bir 45 günlary ýa-ni işli boldum, elim degmedi ýa men esasy işim Doğrudan Murada senin oradan Murada sen internetin kän gowy del, asylyan arasynda sesin gelmeýän galýa. Ezildeşler bilen hoşlaşaýalyň. Efir tamamlaýaly. Ýa-da tamam. Men efir hoşlaşalyň. Sag bolun hormatly watandaşlar. Indiki çykyşlar içinde biz çykyşlarymyza bak. Olya sag bolun ezildeşler. Allaha emanatsyňyz. Hoş sag bolun. Hepden aýagyna ýene görüşeriz. Näsip bolsa özüňize gowy seredin. Allah Taala özü gorasyn we gollasyn inşallah. Her bir pek niyetli, kalby pek arasy Türkmenistanlyny iman bersin ve iman damjalaryny bir araya getirip iman silini öwrensin, öwürsün izu zuluma garşy inşallah. Amin. Sag bolun.